Assalamu alaikum hormatly mekendeşler, jana Baytu kanalına talçulary. Bugün 9 fevral 2024-yıl tugandar. Muna şol sındı koylar satıga çıgadat tugandar. Addaregi Özgön rayonu Jalpaktaş aylı hökümetinin Tüzbel aylında Tüzbelde muna şol koylar satıga çykdy. Jalpy başı 10 baş çoň koylar 4 diş, 6 diş, 8 diş. 3'ü gana 8 dişke jaň ötdü deyt, kalgan 6 diş, 4 diş koylar tugandar. Edelbay menen Araşan koylar bar eken. Anın içinen 4'ü tuup, 6'ı tuýun dep kalypdyr. 4'ü gozusu menen 6'ı tuýun dep kalgan koylar tugandar. Uşunday jakşı sındı koy izlegenler ekrandagy nomerlerge baylansaňyzlar bolat. Baalary tegiz kurukka 35.000 somdan, boyları 85'ten 90'ga çeyin bolgan çoň koylar tugandar. Uşunday jakşı sındı koy izlegenler ekrandagy WhatsApp связь номерine dagы baylansaňyzlar bolat. Muna koylardy görüp otasыздар. Çoň gelgen, syny jakşı koydu kıldaýym degenler görüp baylansaňyzlar bolat tugandar. Andan kийинки gozulardy görsetöli. Gozulardy dagы görüňizler. Hazır emi urgaçy gozular çıgat. Muna şol urgaçy gozular bardygy tegiz urgaçy gozular mına turgan. Uşul gozulardy tegiz 25.000 somdan süýleşöbüz, kemderi bar deyt. Urgaçy jakşı sındı gozular eken tonar bular. Andyktan görüp kızıkanlar baylanşasızlar. Kийinki videoda mına şol erkek gozular çıgadat. Erkek gozulardy görüp otasızдар. Erkek gozular tegiz 30.000 somdan kemderi var deyt tonar. Andan keyin kичинекей arasında bir kara gozu var. Oşol gozu gana 25.000 som. Andan keyin arasından eko liniýasy bar goz koçgorlar tugandar. Andyktan özüňizler da görüp, kızıkanlar ekrandagy WhatsApp связь номерine baylanyşyp, dagı da malumat alsaňyzlar bolat. Bugün biz Jalpaktaşda mına şol satylýçy koylar boýunça görsetip, malumat bergen hareket kıldyk. Sunuş pikirler bolsa kommentariýa galdyryňyzlar. Tınçlykda, amandykda boluňuzlar.